Süýjü sözlerimi ýitirdim. Näme etmeli? Adamlaryň özara gatnaşygynaky hiliň pes bolmagy ýygy görülýän hadisedir. Elbetde bu ýagdaýyň adamlaryň nähili ösdürilip ýetişdirilişi bilen baglydygyny inkar edip bolmaz. Dünýäniň her tarapynda adamlaryň arasyndaky aragatnaşygyň hiliniň pese gatjany hakynda makalalar ýazylýar we muňa täze deliller getirilýär. Men bulardan zyýada öz türkmenlerimize seraýlajak bolýaryn. Bizde gowy däpler bar. Meselem, ýaşullara hormat goýmak, olar bilen ikeli bilen salamlaşmak ýaly. Bular biziň milletimiziň baýlyklary, emma yetkinjekleriň ýaşlaryň arasynda ýagdaý ütgeýär. Has takygy erwetleşýär. Men bu makala bilen akyl, maslahat berýän ýaly görünmek islämok. Ýöne käwir özara gatnaşykdaky sypaýçylygyň bir misalyny berip geçesim gelýär. Esasanam türkmenlerde salamlaşyk we ilkinji tanyşykdaky goýurulýan ýalňyşlyklar köp ösüşleriň öňüni ýapýar. Ýaşlary daşyndan seretseň, oňaça oglan gyza meňzýärler. Welin bir kelam söz alışsaň, käwrendiklerine, gylyk käsiýetlerine göz ýetirse bolar. Köpçülükde özüni alyp barşy, ulanylýan sözleri, adamlara ýüzlenişi, bir haýyş soraýşy we şoňa meňzeşler. Hereketler ýaşlar hakynda ilkinji täsiriň hilini kesgitleýän zatlar. Meselem, ýüze-ýüz gürrüňdeşlikde ýa-da internetdäki gepleşiklerde sizden seni geçilmeýänki ýyllarym tezligi bolaryň başyna gelýär. Näme üçindir bilemok. Garşy tarabyň ruhsatyna garaşmazdan sen diýip ýüzlenmäge başlamagy maňa diýseň geň gelýär. Sebäbi adaty ýagdaýda maňa siz diýmäň, sen diýip ýüzleniň diýilen haýyş ruhsat gelýänçä siz sözüni ulanmak söhbet döşlüğüňize goýan hormatyňyzy görkezýär. Dol tanışmadyk adama sonra bilen ýüzlenmek üçin belli adımlary ulanmak ähmiýetlidir. Meselem, gaýgysyz size şeýle soramak isleýärin. Özüň garşy taraba mülakatly we dürüst düşündirip bilmek aňsat zat däl. Oýlanyp görsene. Hem mülakatly bolmaly, hem dürüst we açyk bolmaly. Biz täze türkmen ýaşlaryna nähili kyn zatlar. Emma adamlar bilen ara gatnaşygymyza üns bermesek, türkmen çağalaryna hem oňa nuska bolup bilmeriz. Olaryň bize belli bir edep terbiýe we sypaýçylyk derejesinde ýüzlenmegini, söz alışmagyny isleýän bolsak, düzeldişige, özgörüşe özümizden başlamalydyr. Soňky döwürlerde mülakatly gürüňdeşligi guramak, alyp barmak has hem kynlaşdy, hem seyrekleşdi. Aragatnaşyk dilimiziň hiliniň peselmegine bir näçe bahana, sebäp tapyp bileriz. Ýöne biz öz-özümize üns bermesek, özgörtmesek, pikir düşünjelerimizi beýleklere ýetirip bilmeýän jemgyýet bolup netijeleneriz. Jemlesek, özara gatnaşyk dilimize üns bermeliyiz. Sag bolun.